Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Gepleşmeden başynda hormatly prezident bilen adyny bilen hatlan tanış edýäs. Onda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Ali Hidratyňa Katar döwletiniň halkynyň adyndan hem de hut öz adamdan size we siziň üstüňiz bilen tutuş doganlyk türkmen halkyna hijri kamara hasaby boýunça täze ýylyň ýetip gelmek münasibetli mäherli gutlawarmy iwermek meniň üçin ýakymlydyr. Siziň Ali Hidratyňyza berkjan saglyk we abadançylyk siziň ýurduňyzda bolsa mundan beýlekde öňügdüşlik hem de rowaşlyk ardy gödýän. Goý biziň ýurtlarymyzy baglanşdyrýan iki taraplaryň gatnaşyklary hatam puturonsun. Tüý sürekdeni hormat goýanyny mardaky ana normalarmy kabul Tamim bin Hamad Al Thani Katar döwletiniň emiri. Şugun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masalaryna başlygy hormatly Ýylýa Şulsy Gurbanyguly Berdimuhammedow ahir uraýatyna iş saparyna amara aşyryp täze döwrebap idara ediş merkeziniň gurulşygyna alyp barlayan işler bilen gyzyklandy. Şeýle heme gahrman arkadagymyz bu ýerde ýaýwanlanýan gurulşyklarda ulanylýan seriýetlerden görnüşleri we bina edilmegi meýilleşdirilýän desgalan taslamalar bilen tanışdy. Hemde degişli ýol başlanan gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Şuun ýer bilen ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy täze häzirki zaman şäher gurulşyk taslamasynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde hormatly arkadagymyzy Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň orunmasary Babaýew, Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow we Ahal welaýatynyň täze döwrebap idara ediş merkeziniň şäheriniň häkimi Durduliýew garşylap merkeziň çäklerini alyp barlayan köp taraply gurulşyk işleri barada hasabat berdiler. Bu ýerde hormatly arkadagymyzyň garamagyna merkeziň çägine gurulşyk alyp barlayan we gurulmagy meýilleşdirilen desgalaryň taslamalary hemde olaň ýerleşdiriljek ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Bellenilýär döwlet başdanymyzyň tawsyrgyna laýyklykda gurulşykda milli binagärlik ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesi utgaşdyrylýar. Gahrman arkadagymyz ilki bilen ýollaryň hemde meýdançylaryň gyralaryna oturdylmagy meýilleşdirilen germegleriň, ýeratly awtomobil geçelgeleriniň bedegine ulanylýan şekilleriň görnüşleri bilen tanışdy. Şeýlede bu ýerde gurulýan 350 orunlyk çağılar wagyna ýerleşdirilmegi meýilleşdirilýän dürli haýwanlaryň, şeýlede çağılaň söýgüli ertekleriniň gahrmanlarynyň heýkelçikleriniň we dürli şekilleriň bir näse görnüşleri görkezildi. Hormatly arkadagymyz görkezilýän şekilleri we heýkelçikleri synlap olaryň her biriniň öz bolşy aýratynlyklarynyň bolmalygyny hemde bu şekillen çağılarda ýakymly duýgular oýurmalygyny belledi. Şekilleri hemde heýkelçikleri taýýarlamak işlerine ören jogapkärçilikli semeleşilmeliligine ünsekdi. Sonra Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow merkezde gurulşyk alyp barlayan we bina edilmegi meýilleşdirilen desgalaryň şekil taslamalary, olaň bedeg aýratynlyklary bilen bagly şekiller hemde durmuş ulgamyna degişli binalarda oturdylmagy meýilleşdirilen enzamlaryň görnüşleri hemde desgalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary bilen tanışdy. Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow hormatly arkadagymyza taýýarlanan taslamalar, olaryň görnüşleri, öz bolşy aýratynlyklary hemde gurulmagy meýilleşdirilen binalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary barada hasabat berdi. Bu ýerde Ahal welaýatynyň täze döwrebap idara ediş merkeziniň çägine gurulmagy teklip edilýän muzeýiň, teatryň zalynyň içki görnüşleriniň şeýlede Ahal welaýat çağılar tagaldyş dikeldiş merkezine degişli 100 we 150 orunlyk çağılar waglaryny ornaşdyrmagy meýilleşdirilen enzamlaryň görnüşleri, binalyň bedegine degişli serişdeler görkezildi. Olarda üpçün ediljek mümkinçilikler barada geňseýin maglumat berildi. Mundan başga da merkeziň çäklerine ýol ışıklarynyň görnüşleri, 350 orunlyk köp ugurly hastakanyň içki we daşky bedeg aýratynlyklary, oň otoglarynyň enzamlaşdyrylşy, şeýle-de merkeziň çägine tiz kömek merkeziniň enzamlaşdyrylış derejesi, mundan başga da Ahal welaýat enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkeziniň hemde 150 orunlyk onkologiýa merkeziniň enzamlaşdyrylşy barada aýdyldy. Şeýlede bu ýerde merkeziň çägine guruljak mescidiň bedeg işlerine ulanyljak dürli görnüşi örtük daşlarynyň aýratynlyklary, görnüşleri görkezildi. Hemde olarda asyk we gün şöhleti düşenine emele gelýän öňüşünler barada maglumat berildi. Muňa degişli binalaryň bedeg işlerine häzirki zaman seriýetleriniň ulanylýanyny görkezýär. Gahrman arkadagymyzy görkezilen şekil taslamalaryny iskin synlap, gurulşyklarda ýokary hil derejesiniň öpçün edilmeginiň we desgalaryň bellenilmeýän mehletlerinde ulanylmagy tawsyrylmagynyň hemisi bolşy mühim talap bolup durýanlygyna ünsekip, bu işlere ören jogapkärçilikli semeleşmegi tawsyrdy. Aýratynlyk binalaryň bedeg işlerine, olarda önürjülükli işlemek we amatly ýagdaý döretmek üçin ähli zerur şertler, mümkinçilikler öpçün edilmeliler.
Muňa özi taslama taýarlaýjylary da, guruluşçylary da bildirilýän üýtgüsi talapdyr diýip hormatly arkadagymyz bellidi. Gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly Köpetdağyň etegindäki ajaýyp günjökde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň täze binagarlyk çözgüdüniň aýdyň netijesi bolan täze şäheriň kemale gelmegi, ýurdumyzyň ösüşleriň belentliklerine tarap önamli gadam urýanlygynyň we durmuşymyzyň her bir protodynyň uly rowaçlyklary we senýänliginiň nowatdaky beýanyny urlar. Gahrman arkadagymyz milli guruluşyk senagatynyň häzirki zaman tejribesini özüne jemleýän merkeziň gurulmagynyň ähmiýeti barada aýdyp, bu ýerde alınıp barlayan işleriň taryhy ähmiýeti edigini belledi. Şunu alınıp barlayan işleriň ýokary hilli we häzirki zaman ekologiýa talaplaryna laýyk gelmegi wajypdyr. Çünki Köpetdağyň etegindäki ajaýyp günjökde ýerleşýän şäherde amatly howa gurşagynyň saklanmagy möhüm wezipe hökmünde kesgitlendi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow görkezlen tassamalary aýratynam saglyk goraş ulgamyna degişli edaralaryň elzamlaşdyrylmagy, olaň öpsünçilik derejesi boýunça beýan edilen teklipleri degişli hünärmenler bilen ara alyp maslahatlaşmagyň maksada laýyk boljakdygyny aýtdy. Hormatly arkadagymyz guruluşyk işlerine milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň ulanylmagynyň möhüm talap bolup durýanlygyna ünssekdi. Soňra Gahrman arkadagymyz bu ýerde Ahal welaýatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowyň we Ahal welaýatynyň täze Döwrewap idare ediş merkeziniň şäheriniň häkimi Durdulyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň dowamyna Ahal welaýatynyň täze Döwrewap idare ediş merkezine alınıp barlayan guruluşyk işleriniň ýokary hil derejesini üpçün etmek hem-de bu işleri bellenen möhletlerde tamamlamak bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Şeýle-de ýurdumyzyň hususy guruluşyk kampaniýalarynyň alyp barýan işleri, olaryň häzirki zaman tejribesinden we täzeçil usullardan peýdalanýarsy barada giňşen hasawat berildi. Gahrman arkadagymyz desgalaryň guruluşyny täzeçil tehnologiýalaryň sanly ulgamyň işen ulanylmalygyna ünssekdi. Şeýle-de guruluşyk işlerine merkeziň ekologiýa ýagdaýyna möhüm ähmiýet berilmegi barada aýdyldy. Şunu degişli talaplaryň berk berja edilmegi, binalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy bilen baglanşykly meselelere aýratyn ähmiýet berilmelidir. Gahrman arkadagymyz bu baradaky gurrun dowam edip, merkezde akylly şäher konsepsiýasyndan ugur almalygyna ünssekdi. Bu konsepsiýaň esasy ugur bolsa, bina edilýän desgalaryň guruluşyny ekologiýa taýdan arasa serişdeleriň ulanylmagyndan we ýokary ekologiýa derejesini üpçün etmekden ibaratdyr. Merkeziň şäherlerinde ýerine ýetirilýän ähli işlerde şu ýörelgelerden ugur alınmagy esasy talap bolup durýar. Hormatly arkadagymyz merkeziň inženerçilik desgalarynyň aýratynlyklary barada aýdyp, şunu ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň, işleň bellenen tertibe laýyklykda dowam etdirilmeginiň, şeýle-de ekologiýa talaplarynyň göz öňünde tutulmagynyň şugynyň möhüm talabydygyny aýtdy. Ahal welaýatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow merkezde alınıp barlayan işleri ýygyderli gözegçilikde saklaýanlygy we döwlet tarapyndan zerur gollawlaryň berilýänligi üçin Gahrman arkadagymyza hem-de arkadagy serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdi we öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmek orunda ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynanyrdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy bu ýerde geçirilen iş maslahatyny tamamlap, merkeziň çägine dowam edýän guruluşyk işlerini tinledi. Hormatly arkadagymyz ýol uruny ýerasty awtomobil geçergesiniň gurulýan ýerine saklandy. Gahrman arkadagymyz bu ýerde alınıp barlayan işler bilen tanışyp, guruluşyklarda ulanylýan serişdeleriň berkdigine, olaryň ýurdumyzyň howa şertlerine laýyk gelmegine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Muňa özi beýleki guruluşyklarda bolsa ýaly ýol ulak düzümine degişli desgalaryň uzak möhletliligini üpçün eder. Sol urwatyň özünde desgalaň ýanyşyk ýerleriniň göwnüjay awadanlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Soňra hormatly arkadagymyz ýoluny dowam edip, Göktepe etrabynyň Kärdek geňeşliginiň Anayf owasyna barlayan Ahan şahy ýolunyň çatyrgyny ady riwayaty öwrülen meşhur Ahan binasynyň guruluşynyň dowam edýän ýerine saklandy. Gahrman arkadagymyz bu ýerde alınıp barlayan işleri tinlap, guruluşyk we bedegi serişdeleriniň bu günjäň howa şertlerine laýyk gelmeligini, on guruluşynyň häzirki zamanyň ösen tejribesi esasynda ýerine ýetirilmeligini belledi. On guruluşyny alınıp barlayan işleriň ýokary hil derejesinde eýe bolmagy türkmen halkynyň milli buýsanjyna öwrülen Akan atly bedewe goýan sarpatynyň aýdyň nyşanyny öwrüler. Şol bir wagtyň özünde ýadygarlygyň töwereginde ugurdaş şekilleriň döredilmegine, on ýanyşyk ýerleriniň häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede awadanlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli günjöklaryny, şol sanly Ahal welaýatynyň täze Döwrewap idare ediş merkezine alınıp barlayan işleriň baş maksadynyň halkymyz üçin amatly zähmet, ýaşaýyş we dinjal şertlerini döretmekden ibaratdygyny belledi.
Muwedi hormatly prezidentimizin ýol başçylygyna durmuşa geçirilýän we döwlet adam süýndirdiýen şygar baş ýörelge edilýän döwlet ýatynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň ýurdumyzyň awadançylygynyň üpçün edilmegine gönükdirilendir. Merkezde işleýänleň bu asylly ýörelgelerin amal bolmagyna münasip goşandynyň bardygyny belläp, gahrman arkadagymyz hemmelere işlerinde üstünlükleri arzu edip bu ýerden ugrady. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň ödürlük künjeklerini amala aşyrlaýan giň möçörli tasamalaryň durmuşa geçirilmegine täzeçili usulla çemereşilýär. Şunu ýaşlaryň aýratynamy ugrduş ýokary okuw mekdepleriniň taliplerini hemde ýaş mugallimleriň gatnaşmagyna degişli şekil tasamalarynyň işlenip taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýaşlarda hünäre bolan höwüsüň ýokalanylymagyna, olaň ukyp başarnyklaryny açyp görkezmeklerine giň mümkinçilikleri döredýär. Mermur şeýle Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masalalarynyn başlygy Gurbanyňly Berdimuhammedow Ahly vilayatynyň täze döwrübap idara ediş merkezinde alınıp barlayan guruluşyk işlerini ýygdyrly gödekçilikde saklaýar. Şolar wagtyň özünde gahrman arkadamydan başlanýy boýunça bu ýerde amal aşyrlayan guruluşyklaryň tasamalarynyň taýýarlanmagyna ýurdumyzyň ugrduş ýokary okuw mekdepleriniň talipleri çekilýär. Milli Geňeşiniň halk masalalarynyn başlygynyň başlanýy bilen Ahly vilayatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komissiýasy tarapyndan ýaşlaryň arasynda tasamalar taýýarlamak boýunça bäsleşik eglan edildi. Oňa guruluşyk işleri, tasama taýýarlamak we bedegi işlerini ýerine ýetirmek bilen meşgul bolan ýaşlardan köp sany teklipler gelip bolşdy. Ýüri tutup bolan geçireni serjemler netijesinde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Instituty we Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasy bäsleşigiň ýeňjileri diýilip eglan edildi. Şunun bilen baglanykda Ahly vilayatynyň täze döwrübap idara ediş merkeziniň şäherlerini eglan edilen bäsleşige gatnaşyp, ýeňiji bolan talipleri Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutyna, Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasyna gahrman arkadamyzyň hemde arkadary serdarmyzyň adyndan sowgatlary, kompýuterler goşulmak dabarasy boldy. Munyň özi ýaşlaryň hünäri bolan höwüsiniň artmagyna we bu aýratyny zekini ýaşlaryň çekilmegine ähmiýetlidir. Bäsleşiň şertine görä şekil tasamlar taýýarlanana binalan guruluşyna ulanylýan serişdirilen görnüşlerini, olaň berkligine we ýurdumyzyň howa şertlerine laýyk gelmegine, şolar wagtyň özünde tasamlary taýýarlanylýan deshalan özgörçli binagarlyk aýratynyna möhüm ünserli. Döwletimiz tarapyndan ýüri täsirlere münasip bolan ýaşlar özleriniň dörejilik ukyplaryny açyp görkezmekleri uğruna döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly serdarmyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde ýurdumyzda ýaýwanlanýan giň möçörli guruluşyk işleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmegine, şerekeme şäherliň we owalaň binagarlyk keşminiň döwrübap derejede özgörmegine münasip goşunt goşmak uğruna ähli tagalaryny gaýgyrmajyklyklaryna inandyrdylar. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini hemen paýtatymyzda täze okuw ýylyna taýýarlanan şäherlerini mektep bazarlarynyň işi giň gyrymda dowam edýär. Şeýlelikde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ýene bara täze okuw ýyly bosagady. Okuw esaplary bilen üçinçilik barda mesele häzirki döwrüň esasy güýpleriniň birini urly. Geljekki birinji sınıflaryň hemde ähli okuwçylaryň enatalary üçin esasy döwür dowam edýär. Ýurdumynyň ähli ýerlerine ýurdumynyň sewda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministrligi hemde Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan gurulýan mektep bazarlarynyň işi barka gyzışýar. Olarda diňe bir mektep okuwçylar däl, eýsem ýokary hemde ýürütek hünärmet mektepleriniň talipleri üçin hem dürli okuw esaplary bar. Şu günler ýurdumynyň vilayetleriniň sewda toplumlarynyň hemde köpügürli bazarlarynyň ýanyna ýaýwananylan mektep bazarlaryna okuw üçin zerur bolan haritlaryň hemde beýleki serişdeleriň ören köp görnüşleri goýulypdyr. Şeýlerde ol ýerlerde mektep okuwçylarynyň hemde olaryň enatalarynyň islegleri nazarda tutulup, zerur bolan haritlar satyp çykarylýar. Sewda ulgamynyň işgärleriniň beýleşleri ýaly olaryň baş maksady mektep bazarlaryna gelýänleriň bu ýerden hoşal bolup gitmeklerini gazanmakdan ibaretdir. Bazardan hoşalyk üçin zerur bolan öňünleri satyn alan adamlar çağalar üçin hem okuwa değişli haritlaryň sewdasyny guraýarlar. Mektep bazarlaryna dürli ýaşdaky okuwçylar üçin değişli isbaplaryň köp görnüşiniň üpçün edilmegine aýratyn ünserliýär. Gorolan däp bolan sewda nokatlarynyň tekçilerine haritlaryň hemde okuw isbaplarynyň giň görnüşleri çykarylypdyr. Ol ýerlerde aljylar hemde satyjylar üçin ýokary derejeli mümkinçilikler üpçün edildi.
Munyň özü ilatyň ösen islegini kanagatlandyrmakda hemde gurulýan sewdanyň medeniyetini ýokarlandyrmakda aýratyny ähmetliler. Mektep bazarlaryna ýurdumyzyň mektep okuwçylary üçin öňürilen önümleriň köpsiniň yerli önümçilik toplumlaryna taýýarlananyny bellemek gerek. Munyň özü döwlet başgamynyň tawsyryna laýyklykda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümçiligiň üstünlüğiniň aýdyn beýandyr. Äzaki döwürde ýurdumyzyň körpen nesilleriniň sağlaşyk ösüşi hemde olaryň hemme taraplaryň bilim terbiýe almaklary bilen baglanyşly meseleleriň oňun çözgüdüne mühim ähmet berilýär. Şonda mektep okuwçylarynyň hemde talip ýaşlaryň üçünçilik meseleleri esasy orna durýar. Munyň özü ýurdumyzda ýaşlaryň dünýä alymyna çuňur aralaşmaklary hemde häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyklykda bilim almaklar orny döwlet tarapyndan ýygydy alet edilýäni görkezýär. Bu bolsa ýaşlaryň bilime bolan höwüsini artdyrýar hemde olary hemme taraplaryň bilim almagy ruhlandyrýar. Bu bolsa arka dagly serdarymyzyň ösüp gelýän ýaş nesilleriň hemme taraplaryň bilim almaklar orny edýän tagallatynyň oňy netije berýäniniň nowatdaky sutnamasydyr. Şunun bilen baglykda mektep bazarlaryny guraýjylar hemde satyjylar mektep okuwçylarynyň ösen isleglerini kanagatlandyrmak orny edýän bilelikdäki tagallalary başlyklary besenýär. Yeri gelen esas mektep bazarlaryna okuw esbaplary, okuw kitaplary gollanmalar bilen bir katarda okuwçylaryň niýetlerine libaslaryň hem ören köp görnüşiniň sügdasy guralýar. Ýurdumyzda taýýarlanan okuwçy libaslary taýýarlanyş aýratyny hemde göze gelýärligi bilen özüne çekýär. Ýurdumyzyň dokma toplumlaryna öňdirilen naq egneşikler şeýrede telekeçileriň taýýarlaýan ýokary hili önümleri, köp türlügi hemde ajaýyplygy bilen aljylaryň ösen islegini kanagatlandyrmaga gönükdirilendir. Munyň özü hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň tagalasy bilen täze okuw ýylyna taýýarlyk işleriniň toplumlaryň häsiýeti eýe bolýanyny äşkär edýär. Mektep bazarlarynyň gerekli haritlary, okuw esbaplaryny satyn alýanlar, ösüp gelýän ýaş neslin hemme taraplaryň hemde sağlaşyk ösmegi, olaryň dünýä ilmine çuňur aralaşma uğruna ähli zerur şertleriň dördülýäni üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini edýärler. Okuw üçin ähli zerur şertler hemde değişli okuw esbaplary, kitaplar, depderler, dörli galamlar hemde beýleki serişdeler bilen üpçün edilen mektep bazarlary ilata ködürlenýän haritlaryň ýokarky derejesini eýedigini äşkär edýär. Bu bolsa her bir güni ulara başlyklara zähmet ýeňişlerini beslenýän ýurdumyzda täze okuw ýylyna görülýän taýýarlyk işleriniň bildirilýän talaba laýykdygyny alamatlandyrýar. Ýurdumyzyň mektep okuwçylary, enatalary, ýaşlaryň bagtyar ýaşamaklary dünýä derejesinde döwra bilim hemde terbiýe almaklar uğruna edýän insanperwer tagallarlar üçin hormatly prezidentimize özleriniň pek ýüreklerinden çykýan alkyş sözlerini edýärler. Garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ösüşiniň täze taryhy döwrüne geljek nesillerden awadan we bagtyar durmuşda ýaşamak üçin arka dagly serdarymyzyň ýygdarly tagallaty bilen giň meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän Thomas Mewsmany çağalan münasip derejede deň jalmak üçin döredilýän şertleň esasyna ýaş türkmenistanlar hemme taraplaryň üns arada bilen gurşalyp alýar. Munyň aýdyň misalyny mektep okuwçylarynyň arasynda Thomas Danger Mewsmany gurulýan çärelerden hem görmek bolýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hormatly prezidentimiň alyp barýan ýurt bähbetli işleriniň netijesinde halkymyzyň bagtyar geljeginiň ýaş nesiller bilen baglykda mundan belägem üstünlikleri besenmek uğruna giň önemli işlere uly ünsürlýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän Thomas Mewsmany mektep okuwçylarynyň münasip deň jalmak bilen baglanyşykly gözeňde tutulan çäreleri özü oňy netijesini berýär. Gahrman arkadamydan döredip beren hemme mümkinçilikleri hemde arkadary serdarymydan dowam edýän urgaç ýolları esasyna häzirki wagt ýaş türkmenistanlary bagtyarlygyň meýdeme gurşawynyň ruhlanyp hem döredilýän ähli ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp mehriban watanymyza uly buýsanç we uwanç duýgular bilen eşretli zamanamydan hüdürni görýärler. Munyň üçin bolsa garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwletimize hemme mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzyň çağlar sagaldaş deň jarş merkezlerini we awada milli tähassüsçilik bolanyny ajaýyp günjekleri häzirki deň jarş döwründe mektep okuwçylary saglyklaryny berkidip münasip deň jalýarlar. Hormatly prezidentimiň notasiýaly halkymyzyň saglygyny putulanyrmak, beden taýdan berik we ruhy taýdan baý, röwşen geljegimiz bolan ýaşlary kemale getirmek ata watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulan uğurlarynyň biridir.
Çağlaňy münasip bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdym sady, edebi çeper dörejlik bilen meşgul bolmaklary, öz ukyp başarnyklaryny ösdürmekleri üçin ýurdumyzda ähli şertler dürdülýär. Diýarymyzda gurulýan döwrübap çağlary baglarynyň mekdepleň sport we sagaldyş diýinjaş merkezleriniň sany ýyl-ýyldan artýar. Munyň özi ata watanymyzyň arzuwlaryň hasyl bolýan hemde bagtyar çağlaryň ýurdu donuň aýdyň suwutnamasy. Döwletimizde mektep okuwçylarynyň tomutky diýinjaş mewsumyny şadyan we peýdar geçirmekleri üçin öýdükderli arady diýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli çağlar sagaldyş diýinjaş merkezlerine tomut mewsumy dowam edýär. Göýekderedäki hemde gulaýet merkezlerindäki sagaldyş merkezleri diýinjalmaga gelýän çağlary ruhy berentlik bilen kabul edýär. Meşhur çağlar toparlarynyň şadyan aýdymlary we şowkuny tanfary, sahna oýunlary çağlar üçin dörejlik sowgudyny gurulýar. Çağlaryň dogry derejede diýinjalmaklary wagtlaryny peýdary we şadyan geçirmekleri üçin merkezlerde ähli şertler dürdülýär. Çağlar sagaldyş diýinjaş merkezlerini oýun oýnamak, beden terbiýe we sport bilen meşgul bolmak üçin meýdançalary, tanfadary, kompýuter merkezleri, eli iş gurnaklary, teatr we şekilleniş studiýalary, kitaphanalary göziňizde tutulupdyr. Bilim, sport we ýaşar syýasaty, medeniýet, saglyk guraş we derman senaty ministrliklarynyň jemgyçylyk guramalarynyň hünärmenleri ýürüýte medeni diýinjaş maksatnamasyny işläp taýýarladylar. Olaň bilelikdäki işleriň tijetine diýinjaş merkezlerine her ýere sunugat ýoluny ýaňy başlaýan artistler we çağlaryň çeper höwüsçiň toparlarynyň döwlet we halkara derejesindäki dürli dörejlik beýatçylarynyň ýeňjileriniň meşhur estrada aýdymçylarynyň we sadanlaryň gatnaşmaklaryny köp sanly beýatçylar we konsertlary, sport şäherleri, sahna oýunlary, edebi çykyşlar geçirilýär. Teatr, sirk, meşhur aýdym sady we tanys toparlarym ýaşajak tomoşaçylar bilen duşýarlar. Çağlar üçin paýtagtymyzdan hemde gulaýetlaryň ajaýyp punjaklaryny, taryhy, medeni ýadygarlyklaryny, muzeýlaryny, seýilgählaryny, gedelençler gurnalýar. Mektep okuwçylarynyň dowam edýän tomutky diýinjaş döwrüne olaňa münasip derejede diýinjalmak hemde wagtlaryny peýdar geçirmekleri, şolar wagtyň özüne de tebigy we milli gymmatlyklary, uwunç we buýsanç duýgularyny hasam artdyrmak maksady bilen meýilleşdirilýän şäherleriň ularda uly täsir gadarma urny terbiýeçiler tarapyndan hemme zeruri işler alyp barylýar. Bu bolsa ýurdumyzyň dörli künjeklerine tomutky diýinjaş mewsumyny döwrübap diýinjaş we sagaldyş merkezlerine şadyan geçirýän çağlaryň watanymyza bolan buýsanjyny hemde guwunjyny has artdyrýar. Muňa üçin olary arkadagy serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýtmak bilen şeýre eşretli zaman üçin pek galyplaryny hoşallyk bildirýär. Häzir günlerde ýurdumyzda alyp barýan ösüşler bilen baglanşykly maslahatlary giň ermerliýär. Işin häsiýetli çäreleri ösüşlemeden öz borçly beýanydyr. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler birleşmesinde Senagatçylar we Telekeçler partiýasynyň merkezi ýeňişiniň we Senagatçylar we Telekeçler partiýasynyň Aşgabat şäher komissiyanyň kememe ýaşar ulamysynyň merkezi ýeňişiniň bilelikde guramagyny kemili eserlerdäki watan söýjülük duýgusatly maslahat duşy geçirildi. Onu çykyş edenlere hormat prezidentiň taýsy taýlalaryny netijesinde häzirki döwürde ýurdumyzda bagtyar ýaşaňy ýokary hili döwrübap kemili eserler döretmekleri, erkin zähmet çekip çeper dörejlik bilen meşgul bolmak üçin ähli mümkinçilikler dürdülýär. Bir kadar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň medeniýetini, sunugatyny, milli mirasyny we däpdi suwlaryny ösüşiň täze derejesine götürmäge gönükdirleni uly işler durmuşa geçirilýär. Hormat prezident we halkymyzyň milli medeniýetine, sunugatyny we ruhy baýryklaryna aýratyn sarpa goýýar. Bu ýa geçmişimizde öz üçin alýan hemme terbiýeçilik ähmiýetini, ýurduny beýgymmatlyklary hiç bir döwürde de öz ähmiýetini ýitirmeýär diýip belediler. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň merkezi ýeňişiniň obu hujurlyk toplum bilen bilelikde guramaklaryny çekseň zähmet ýagar rehne datly wagt nesihat şähereti geçirildi. Onu bir neçe buýsançly çykyşlara uly orun berildi. Kerdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň guramagyna zähmeti guramak, sagdyny we howpsuz iş şartlarynyň gyrewdy atly okuw maksady geçirildi. Bir kadar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne halkyň arkadagy zamanasy diýip ýylan edilen ýylyna hormat prezident bilen parasatly başçylygyna münasirlyan beýik işler halkymyzyň abadan hemde bagtyar durmuşyny gönükdirýär. Ýurdumyzda raýatlamadan döwrübap zähmet çekmekleri, saglyklaryny berkitmekleri hemde rahat diýinjalmaklar üçin ähli mümkinçilikler we amatly şertler dürdülýär.
Türkmenistanyň Sağlyk Guruşy we Derman Senaty ministrläriniň we Içeri işler ministrläriniň birlikde gurulmagyny Türkmenistanyň prezidentiniň sağlyk döwlet maksatnamasyny we berqadar döwletiň täze ýamynyň garkynçy döwrüni Türkmenistany 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny sürmekligiň milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek hemde ilatyň arasynda sağdyň durmuş kadralaryny wagt etmek we giňdeni ornaşdyrmak, raýatlaryň sağlyk we hukuk babatda sowatlygyny artyrmak, jemgyçilik tertipli berja etmekligi gadanmak maksady bilen wagty nesihat duşa geçirildi. Şeýle çäreleri ýaşar uramasynyň Aşgabat şäher köpetde bagtyarlyk berqararlyk bizmeni tarap gençleri Demokratik Partiýanyň bagtyarlyk hemde bizmeni tarap komitetler tarapyndan geçirildi. Olarda berqarar döwletimiziň täze ýamynyň garkynçy döwrüni arkadagy serdarymyzyň ýolbaşçylygyna amala aşyrýany işler dogrusyna bu ýysançyl çykyşlara uly orun berildi. Arkadagy serdarymyzyň ýolbaşçylygyna ýurdumyzda mukaddeslige ulan halkymyzyň baý medeni mirasyny, oňa dünýä medeniýetine goşýan goşundyny, zinandyra goýulan sarpany gender deňligini wagt etmek maksady bilen Zinandyr birleşiginiň merkezi gençiniň Kärdaşlar arkalyşyklarynyň milli merkeziniň medeniýet ministrliginiň birlikde guramaklaryny ösüşüň belent ýoly bilen milli mirasymyza sarpatly maksat geçirildi. Demokratik Partiýanyň Balkyn vilayet komissiyasy vilayet ýaşar ulama tarapyndan geçirilen çäreleri işin häýäti besendi. Balkyn vilayet we Balkyn awa şäheri Türkmenmaşy tarap gaýdetleriniň geçiren çäreleri wagt nesihat bilen bagly boldy. Balkyn vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň etrek tarap polisiýa bölüminiň hemmi etrap prokuraturynyň geçiren maksagdan ýokary işinligi eý boldy. Hormat alanlar, nowsa ýurdumyzyň vilayatyna we paýtaht Aşgabatda 13-nji awgustda saat 20-den 14-nji awgustda saat 20-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habary bilen tanyşaryň. Balkyn vilayatyna adkem burutly howa bu nordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 25-30 gradus maýly. Gündüzine 34-39 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 30-35 gradus maýly bolar. Ahary vilayatyna az burutly howa öwrüp demirada gün nordan tezligi sekundda 7-12 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 20-26 gradus maýly. Gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna az burutly howa öwrüp demirada gün nordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 20-26 gradus maýly. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna az burutly howa öwrüp demirada gün nordan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 22-27 gradus maýly. Gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna az burutly howa öwrüp demirada gün nordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 20-25 gradus maýly. Gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtaht Aşgabatda az burutly howa öwrüp demirada gün nordan tezligi sekundda 7-9 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 22-24 gradus maýly. Gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 14-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Ediz watandaşlara tömüs pasynda howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklyda geýinmegi, günüň ýetiş şöhretinden goranmagy, şeýle-heme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik arasaçylyk tertipli berja etmeginde maslahat berýär. Mehriman ýylaşar, bulary berja etseňiz, ýylyň islenek pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunun watan habarary peşimizde jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyza Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär. Ähli ötüşlerini ödününe bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenur. Hoşsa bolun, edi dileşer.